Bir tane oran getirdim telefonu öyle bir hat. Bayram o var dağın düğümünde dağdan koğran şu at yetti. Bir yerim ovadım bir de geldi şu at bire kazak o yerim havurmazak yarın bir da çıktı. Hemen oturucu beriyen öyle gepti da benim işim var soğaraktım. Bor kurban ağa. Esselamu aleyküm. Aleyküm. Değerli kovmuşsunuz. Sağman mısınız? Ağam kurulmuşdan sağlığında. Allah'a şükür. Han sen bir ödün bir tanıt. Kim morsun? Bana ağoylum Hanpur men. Ağoylu Hanpur. Tuğuleme. An bir başından geçenler bir gurrun versen. Yapar ağam men 2010'da tutuldum şey orada. Ben bilen tuturluk. 2010'da men Karanisa'dan geçip barayakam elimde zat tutunaklı men. Aha. Kargala geldiler biz tutup. O Granisa'da ne için geçtin? Ne mesele şu taydadır da. Yanlış. Ay biz ömürde ağdaş geçiptiriz. Biz ömürde ağdaş geçiptiriz. Ömürde mal göz yapıyoruz. Ha. Son näme ettiler o gargalada? Sondan bizi atıp aldılar atıp. Bah. Ay bizi önce toğu verdiler toğuk bilen. Şimdi parmaklarımıza sıyım satıp toğu verip ondan sonra da şimdi bir 7-8 adam olup bizi vurmaya durdular şuna. Ay yakın rahmi inecek şuna gidip vuruşunu görsen diye yani. Ay son bana öldüm bilmedim doğrusu. Öldümden gidip durun. Küllen kellerine yarıptırla 4-5 yerinden. Ay kulağıza kafirde rahim maaşlarda rahim yok da. Sana ansatça kaydayım da şimdi. Şimdi yanak bize hevur azarı ver vurdular şuna. Sondan kargalada bizi 6 gün sakladılar şeydi. 6 günle Sesin kesiliye internet yeri ondan sonra beni özüme geldirin. Ondan sonra bizi sansasa tevlen kendine yerlemez derman vurdular da ettiler. Ondan sonra bizi neftağa alıp gittiler. Neftağda da bizi bir 20 gün sakladılar şeyde Sızı'da. O taada da ağaç susuz diyen yalak bir arazayı özde bir arazayda da arkadaşlar yüreğine diyen heyvere Allah'ı zulmettiler. Ondan sonra da vurup poyla mindirip varıp aktaş deyip bir yana alıp gittiler. O taada da ay poyla mindirenine de aşıla var edip vuruşlarını var ay bir adam aydıp diye düşündüler yallah diyen. Sondan aktaşta saklap 20 gün aktaşta sonra şu 4 aydan sonra bize suud ettiler 4 aydan sonra. Ondan 23 yıl bile 23 yıl kestiler de 3 yıllık kirite 20 yılla zaten hemen şu açık durmadıydı. Ondan sonra 4 aydan sonra bizi avaden nefer ettiler 4 aydan sonra. Ondan avaden nefer baramızda onu da edip vuruşlarını izle bir tiyada baramızda. Avaden nefer. Ay onu da şu başlayak tutulanmadan kuyuşurra edip vurdular. Avaden nefer dedi. Ay bir poşla da deyip bir domuz yana bir de atma diyenler. Ay yani ölüp yatanına olsan vurup yatıydı efendim. Poşu. Ne mi çünkü oraya bir sebep vardır ya. Ay bir ne açı yani
Sebebini aydayn mı sen? Sen näme diýip diýe Kırnysa'dan geçipsiňiz diýe. Kırnysa'dan geçipsiňiz diýe siz diýe. Siz diýe Türkmenistanyny diýe zäherleme gelipsiňiz diýe siz diýe. Ine bu diýen kefi şo. Ay ho biz ýalňyşyk geçdik. Biz mal gözläp gören adam, näme biziň elimizde näme tutduğumuz siz derman ýok, däri ýok, bir yarag ýok, zat ýok, bir goňşuçuluk bir-birine tawgyň geçer, bir-birine adamyň geçer, malyň geçer, bir sizde Türkmen, bizde Türkmen, baba bunu ýanyk bolýar, näme etdi diýen ay seni kepleden aga. Awa, o sen kepleden o. Diňe özüne bilenak özü piyan hemmesi köpsi, piyan diňe. Awa, ondan gurbanaga 10 gün karantinne ýatykam şonna $100 berip bu karantindan çıkardı beni. 8 gün yattımdan sonra gelip karantindan çıkarıp eldi. Oğlum gördüm min yaşı bar zat öz cübünden nahar diyen zatta damakzır yok. Dine bir kelemin suyu buğdoy. Bununla da sana izinden pul gelse de karın suyu alı erik geliyor. Sen izinden bir $200 gelecek bolsa te kritak giriyança $200'ın sana $100 olup giriyor. Näme bunun üstünden hemmesi yoğunya üstünden. Bunu getiren ne yoğunya, alıp kaydan ne yoğunya. Kulağıza önce sen bağırıp İran'dan geliyor, Aşgabat'a geliyorsa Aşgabat'ta biri alayan o bir $20 alıyor, 100'e. Onun içinde bir menise alıp kaydıya, menise getiriyor, turmak. İşleyen o $20'ın ol alıyor. Ondan sonra onun içindeki şişirek karın suyu alı eriyip sen eline geliyor. Sen şu öz beriyen damağını sen satın almalı şundan. Ay tıfalın satın almalı. Ondan kapçanını satın almalı. Ondan 6-7 gün sen ondan ullanandan sonra var ha geliyorlar şumun bir belası var şumun edip sen hem adamı vurup deyip yencip al gidiyorlar. Ondan sonra ikinin saat 3'lerden meydak edara yapılıp gidenden sonra o yankı deşurnuyla o kamerankını o kamerak satıyor. O kamerankını o kamerak satma duruyor. Yine yankı tıfa. Öz şumon zapal edip alan tıfallarını bir o kameranı o kamerak yine satma duruyor Allah. Ondan var ha Vahabi deyip bir neçe moğollar saklap tuğulan bunun üstüne de amonyeliye her yediğinden Vahabi bula deyip Vahabi isteyip o fakirler de ondan vurup ondan büyük üstüme de geliyorlar gelip şundan sen ne hemen olsa yamaşkattan yımrıp vurup yencip olan hemmesi içigili piyan o bağıranın da bilen o onun aslında yadına da de olan ay hulasa ya da aslan bir cehennemde yaşayan yer olup yaşadık da safarağa şeydi. Bu davulakın içinde yaşap duran yerlim mıdam? Ay menajını var ha şu ayda otikam da ennamı zakırda yaşuvasan şun gurrun ber otikam da. Şimdi anakçılar adamlarda rahim diyen zat yokmuştuk diyenler. Onunla heyvara ağaç taklaya beter akır yağdaydı onunla ince ketel türmelerinin de heyvara oğuzlarları beter harap otağlarının beter diyenler dine adamla kırılıp yatıyor onu Vahabi isteyip kırıp yatıyor bir guruhunu nelekiyim şun yanak bir heyvara Allah hor sakladı bile Allah'ı Oğlum sen ardını da aytsa adamın yok, o da ardı şikayetin sen tutyan adam yok beyde. Kim aytsa sen ardı şikayetin? Ştada siz ölmeli diye siz diye, ştak düştünüz öyle amalı diye. Yani adam azaliyet ölmeyenmiştik diyenler. Peki başkatımı, daşkatım diyenler başkatı deyip durdu. Adamın başı daştanla katılmıştık diyor. Yolum olun edip saklayışı bilen adam değil çıkarıyorlar onu.
Näçe ýyl galdyň? Rahimsiz şular. Näçe ýyl galdyň o taýda? Men 9 ýyl ýattym da şonda kullen. 9 ýyl. 9 ýyl ýattım. Awa. Ayını Türkmenistan yerlerine inim edebede diyenler. Özümü Türkmen diyesim gelmedi diyenler ondan sonra. Şunun yanakçılarda bir rahmetli zatlar gördüm diyenler. Öz adamlarına da tamam karılıp yatı, kullen perper olup yatı, tamam karalap, bir tek adamları da getirip dur Vahabist deyip, zır yaşacık oğulları tamam zır karılıp yatı diyenler. İnce gezel tutup. Hey uğrakan adam var liyavum şimdi. Barmış olardan tanayan mı adlarına? Kimlerden? Şu ölünlerden tanıyanım var mı? Ölünlerden. Ölünler var mı? Tanıyanım var. Hava Kurban Muhammed deyip Hava Kurban Muhammed deyip 50 yanımda kızılar vattan bitti. Avval öyle bir mıqdar başlıkta olup gezdir karasına vattan ben neydi? Bağlığın başlığı oldum dedi. Yine kim 50 gitti fakir. Ya şunlar yine vurup öldürdüler. Ay başka da ne adam ba men yanımda ölürlerden. Ha. Atlarını aytsan atlarını. Atları önemli. Süleyman deyip bir ölü Süleyman. Süleyman ölü, Kurban Muhammed ölü. Şun içinde ben atların sana aylayın bir şalon ölülerinin diyen. Köp adamla ölü onun içinde. Bunları nazirek bulan üstünden nahi bir daşarı yurtlardan başka yerlerden gelip görmeye halletti diyenler bana. Ya bula yıksırıyam kamını, kavat etiyam kabular diyen. Güverin oklar. O neçi illen veri şu tay daşarı yurttan şu Gıdıl haç nemesi var, kuruması var da. Şon talcak olup finansiyat olup güverin oklar. Bizim bolyan kameramızın aşağında da bir adam saklayadı fakiri. Şu Mehmet Çomadi Arazif diyattı. Bir şu fakirde bir vezirmiştik, öyle ministermiştik. Şol bir özü şon kıygırıp ölüm madam alan çekiyattı fakir bir özü kıygırıp şon yekecedi. Näçe yıllap şu taýda yatdy şol. Soňra soň sesi galdy, öldü şol. Näme wezipesi näme onu? Näme wedir bolun? Ol awal minister diýdiler de men bir çalaragy eşitdim şu aşağıdakini onu bir minister dedi, vezir dedi, şoň öyle dedi, on näme bilen karalap onu getirerlerini men anyk bilmedim yani. O Radif adyny bilýän mi ady? Onunla yine bir dostumuz vardı, on doğanı işçiler güm gitti, havar hatir bolmadı, on adı Recep Safarov tiyatlı, Recep Safar. Ya Recep Taparov o. O da güm gitti dedi, küllen havar hatir bolmadı, küllen zinadasını vermendirlondu. Onunla vurup öldürttürle onu. Şu taada bir neaç adam vardı, yekece saklayadı şoları, bir özleri şolong tırnaklarının arda aslan bir veyran ösküdüptür saç sakkal aslan ne bulara bir lezbi veriyormuştuk, ne bir tırnak algıç veriyor, aslan bir kulağına heyvara ağır yağdaydı şolong yağdaydı.
O bizim özümüz ağır ýagdaýda ýaşadyk ki. Biz de on berräjiginde bizim de ýagdaý ýylymyzdan bir açyk damp durýatdy da garadyklasa. Nähili de bolsa $1000 uğraşsalar sen eline bir $300 bar bilýärdi da. Ýylymdan. On içindäkini diňe ölleri, yankı paykeleri, jirelerde satýa olar. Şo başlygyndan tutdaga isen şoň opur hemmesi şolan açdyr. Şola ýani eliň özleşdi diýen näşli. Şo içindäkiler satýarlar şolar. De. Diňe owadan depede Çözümname berilýän yedir. Yeme geliyor. Avadan nefede bollukda ondan sonra da bizi bizi seydiği alıp gittiler sonra da şagala. O taylarda durum ne eyle? Onu da heyvara ağır edip sakladılar, onu da ağır yağdaydı. O tayda durum ne eyle diye. Bu internetler koşuk geliyor, yemedik geliyor. Şakallı mı? Hawa. Şakallı da var, şakalın da yağdayı ağır düştü. Şakalın da. Nerede de olsan sen cübüğüne dayanmalı. Nerede de olsan cübüğüne dayanmalı oluyor. Elinde 5 minut olsa sen yaşap biliyorsun. Yoksam da sen birce yolum dine ölüm de. Sana rahim diyen zat yok ortada. Rahmetmeyi Allah ortada. Kime olsa şöyle rahmetine öz rayeti olsun, daşarı yurt rayeti olsun, ol ağır tutuyor heyvara Allah, tefavut yok. Ay bizlere kullen vurup diyalet dile diyenler kullen baba, bizlere vurup diyalet dile diyen. Yenteğim bir yeme var yirge alıpsınız. Tanrı'nın köyün adam olmalı. Aynen acelin yetmese adam ölmeye, acelin yetmese adam ölmeye ne gibi de olsa. Ne şu da atlara bir şayatlık etmeli olacak. De şoň üçin sizi haýyş edip ekrana çıkardık da. O şu bolyan da atları ne Türkmenistanlara aýdyp bilen ok gorkya. O olon başı ölümlü çağaları yesir. O ayal gıylarına kendi el koyarlar da. Onun gurlap bilen oklar görülür. O bularım şu da atları özlerine perde edip gül yalak yaşayanlar biz altın atırdı yaşayak deyip televizyonda deyirip görürdü. Onun arkasında bolyan da adam hiç kime görküden oklar. Şolun bazı yalanlaşıp duruşu yalan şon. Şon içinde bir 300 adam şon içinde bir kav dolandırıp duran şon 300 adam şöyle da dine fakat şonu arkada deyip yaşamalı oluyor şöyle 300 adam şu. Onun mara bula devlet halk için yani halk için ne bir adam için devleti bir adam için devleti. Doğruydu. Şu internetin kovşak golün vapayından mı kan neyemeden kendini? Hiç adam meden o. Yeme şu an Türkmenistan'da granit açılsa Türkmenistan'a yaşayacak diysen
yaşayacak mı diye toğratalar, baracak mı? Yaşayacak mı Türkmenistan'da? Şu kanun bilen, şu prezident bilen yaşayacak yani yurt durur da adamı yutar. Nahilli de olsa nele kim bir yaxşı adam bilir, nele kim Maktumulişan aytýar inşallah bir qaw döwür gelir nesip bolsa haki yomut göklen teke yomut göklen ýazyr alili bir döwlete kulluk etsek beşimiz ýara bir kemal barmaz. Yani bir zalim bolup dursa barmaz biz. Doğru. Yani başınızdan... Ya şimdi sen şu an bir fotoğraftan tutar sen bir adam bir öz oğul kızın vurup dursa özünden önün oğul kızınla oğlanım. Doğru. Kesilip geliyor, kesiliyor. Ne ilim oldu? Yalnızmız bir Allah deyiptirler. Ne ahili de olsa insan yalnız bilir ki ne bir yalnızan adamı şey deyip durmalmış ol, horlap. Şun yanak bir zalim olup durmalmış ona bir adam insan yalnız bilir de. Ne ahili olanı da. Yo, yani cezası var. Adam yalnızı bilir. O cezasını çekiyor bilir. Yani adamın mertebesine değmek diyilen zat yoktur kanunun hiçbir yerinde. O yanlışan oradan cezanı çekiyor. O yılın kesiliyor. Onun düzgün tertibi var. O sen şahsiyetine, sağlığına olur demekleri hakları yok. Dünyanın hem bir yerinde türlü var. Öyle bir naklı var. Atabalardan bir nakıl var. Yalnızmayan adam akıllı adam de diye. İnsan yalnızır diye. Yani yalnızını kaytalamayan adam akıllıdır diye. Doğru. Kim olsa, prezident de olsun, her kim olasın, insan yalnız bilir, nehilli de olsa. Peygamberlerin de yalnızını var ki. Elbette. Kemine sen sorun var olsa sorun ver. Yok, benim hazırlıkça sorun yok. Yani şol yine uran adamların adı, familyası bolsa. Ölen adamlar näçe sany adyny bilmeseňem sanyny aýdyp bilseň iň bolmanda. Ben 9 ýylda şunça adamyň ölenine şahit oldum diýip. Yuwaş häzir ýadyna düşmese de yuwaş-yuwaşdan köp adam 9 ýylyň dowamyna köp adam öldü. Ol sanardan daşardı. Kan adam, köp adam onun içinde ölen 9 ýylyň dowamyna. Ben onu sana bir aýtjak bolsam mara, on özüne bir kitap ýazmaly, ona kitap ýazyp çykarmaly. Ol 1 sagatlyk ýa 2 sagatlyk gurrun diýeli. On içinde bolan wakaly. Doğru. Deme umumy gurrun bolmady ýalak bir faktlary ady bilen, tarihi bilen bir ýatlap bilsen, o kağıda geçirip bilsen has bolsa kağıdan okusaň bolýar da. O bolmasa ana kän ölýärdi diýende bu bir neme bolýar da. Yani statistika bolýar. Ýöne ne ben olar bir aktar bilen men mara. Dokumentana da aýdyp bilýän bir atlary bilenim aýdyp bilýän olar men. Şo gerek şoňa bir näçe adamlaryň öldü. Taýinlik görüp şolary ýalak Ondan bir delil gerek bilen. Adam on içinde var kullen hocalygy bilen ýatan adamlar var, hocalygy bilen. Hocalygy dargapdyr ýerinde kullen hocalygy bilen ýatýarlar içinde.
Kim var mesela şu var mı şu hocalı bilen yatan familyası? Hocalı bilen yatan adamlarında bahwa men yani olara bir vakt bir zarar ziyan yeter mi hadip de çekinýän dogry aýtsam ola häzir ýatýlar. Yok, olar aýdylsa gaýtam hawa yetmeli däl. Şol aýdylmandygy üçin edilýär bu zatlar. Bu zatlar gediligi alsa bolýan zatlar şu. Bu halk bunu bilmeli. Şu gündeme çıkman atları yemeleri bilen bu zatlyň öňüne alyp bolanok. Bilat hiç saçanna da gizliğin kalmaya onşunna hakkan yerde yatmaz diye, kâdi suda yatmaz diye ol hiç saçanna da gizliğin yatmaya ol asrın boyunu yüze çıkayım ola men aydama onu küllün alımlaydıp dur ol hiç saçanna da gizliğin edip başarmayar onu bir zat sebep olup çıkayım ola yüzünü ne hilli olsadı. İyileşim, o bilyen olsa senem şonu kömök etmeli. Adını, o bilyenin olsa bir otur yatlat edir, şuun olmadı. Bir tayinlik bir kağıda geçirdiğini bir de aydıp ver. Kimler öllü, haçan öllü, neydi öllü, urlu öllü mü, özünü kastetti mi? Bir yankı delil, o fakt olanı solur yalak bir konkret neme olmalı. Yani umumu görürüm bilen yeme bir tutulup olar men hemmesin bir kağıda yazıp yine bir kurban ağa kaydan yine bir gelip siz bilen zat süzülü gürleşip size bir aydık veren men. Katı ovu dersin önünden Tanrı alkasına aydayan. Yeme bu şuma Türkiye'de gelip böyle Türkmenistan'a barıp bilen akşalı oğlan bu çok Türkmenistan'da ölleri kaçıp şeyde gelip böyle şu an Türkiye'de. Şuma örneğe vezirle yatıyor şuma şunun içinde 16 yıl 17 yıl yatan adamla var şunun içinde şuma 2 doğan şuma kullen. Şolarda da saklap 17 yıl, 16 yılın içinde şımaşa yatan adamlar. Kimler atlarını bilyen? Akli Mustafa yok, yani Kasım'ın yok. Akli Mustafa o ertir Kasım diye, evvelgelli diye, ola yatışmat, on Türkeş diye, Serdar diye, barpol nemeden, çal yoktun, Balkan'dan, 16 yıl yatış ola. Binalıkayım yankı, Hugdaqıf Amaniyelli diye bir vezir, neft veziri, Hugdaqıf Amaniyelli diye yekeceğlu var, şu Dubai'de gelip, gidennaki dedesinin türme düşünnäki şu Dubai'de gelip berşi çıkanak şu. Ondan sonra İlmirat deyip barıp Çercevden sayad etraf müşatalardan bir veziriyeti şadağı zır menna keyfine yani zır keyfine bastı diye düşünüydü. Bir niyalifin de dinle. Şonna şol Niyazova barıp ayttı diye menne süre bek serdarım sen öz aydan jüräňdire men işimi enzam berdim bir gel bir derman qadagan diye diýip durşy Qurban Guly. Aha. O da indi sen gelme diýipdir. Şu men edarama indi sen gelme diýipdir oňa. İlmira daga. Her kim öz işi bilen diýipdir. Şondan Niyazova barıp aydanna näme etdi bir İlmirat näme etdi sana diýdi diye. Onu meni dinleyen ak diýdi diye. Ne dinlep sen talibin mi diýdi diye. Näme diýip dinlemeli senlik diye. O da vezir, sen de vezir diýdi diye. Her gaýsyňyz öz işiňiz bilen bolmaly diýdi diye.
Şondan ne aynele kim sonra diye prezident bolana diye zır keyfine hiç zat yok yana diye meni bastı diye de şey atışı şu var. Adını ait, adını yere bir İlmurat. tapar kaytalı. İlmurat diye. İlmurat ad İlmurat. İlmurat. Mal minister bolup durşoň. Ol özü neme tarapdan Çerjew tarapdan şu. İlmurat. Familyasını bilemiz oktan iyileşler bilyendir, aydarlar, yadarlar. Onun Amaniyeli Puğdaqıf yatı şeyle diýene Amaniyeli Puğdaqıf. O Puğdaqıf bilyen Puğdaqıf o. Awa. O da näçe illa çürüp yatyp ahir. Hiç tahtsız yatyşady. Ay şom içinde bir 70-80 tane yatyşa vezirlerden 70-80 tane vezir yatyşa içinde. Olar tamam ölmeli, olar çıkarmaya ki daşarık çıkarmaya olary. Tamam ölmeli, tamam ölüp yatýarlar bir. Adam olar çıkmalı, daşaryny görmeli olar. Onun cesetlerini bir deme hosarlarına berýärler mi? Vermeye cesetini. Cesetini verecek mi näme? Näme bolan belli de diye aslan. Aslan görketmeye. Şunu yanık zalim abi. Yirak jaýlaýarlar kan bu jaýlanlarında ya da tıkkay diýerler kan bir ýeri. Ay boy ölenden sonra o näme giýsen şimdi aktiyalla bol onga adamları küllen o aktiyalla gömýändirler de nämese bir gözden sawyarlar da şon. Sen onun içinde sen öllüň itelli tafabuty yok, bir it bilen tafabutun yok sen onun içinde. Tamam bolly. Hudaý saklasın, Hudaý saklasın. Sizin oýadyňyzda taşdan ýakyndan eşdiýänsiňiz da näziretligiň näme? Onu eşdiýäs bolyn bir gören göz şaýat bolýar da. Biz daşyndan aýdanymyz bilen o bize ýanky itibar eden oklar etmen bilýärler de. Mesela bu. Gören göz Gözüm gördüm diýerler bir de. O diye hawa dogurdur. Hawa. Bize gözüm bilen gördüm mü diye. Hani sen delilin hani diýerler. Den bolmaz gören göz bilen ya maktum olýan. Mer çıkar mihmana güler yüz bilen namar diýen gizler mihman ýoluksa diýer. Şoň üçin ne şaýatlyk etmeli, ne siz gören, şoň üçin atlary bilen, tarihi wagty bilen aýtsaňyz, ne şo bir şaýatlyk bolýar da. O nämişin oturany zady, o başga mesele, ýöne şo taýdaky adamlaryň ölüşini, ýaşaýyşyny siz gören bolmalylar, şo gören datlaryňyzy soraýas bilen. Ol aýdýanlaryň köpüsi giýren däldir bu wagt o taýda ýanky ol iýbit bilen o durmuş bilen adam udok ýaşap bilen ok. Köpüsi ýok. Gurban diýdi otudy men gaýdamda bady diýdi 19-njy ýyl ölenini bilýän. Başgalaram şonu ala. O taýda adam giýir galyp bilen ok da. O ölme salynan adamlar ağaç öldürýärler. Diňe şoň birje ýoly bar, iň ýaman ýoly şoň mara ağaç öldürýär. Fakat olakon zulmy şoň açlyklyýa. Hiç açlykdan aňyrdaky zulüm ýok. Zulmyň aňyr başy açlyk. Onu şo ýolla şonda bar. Bilerek diýerler. On defeden havar badırda ölçü prikaz desturun berýändir da şeýle bolýar da şo. O bolmasa siz bilýäňiz olar näme bilen ok. Takçysy bar, başlygy bar, ornwasary bar, göri bar, läri bar, bir topar onu barlap durýan adamlar bar, komissiýasy bar.
Şoň başlygy diýdi, her kim şo türmek durjak bolsa, başlyk boljak bolsa, ağzından 300 milyon dolar diýdi, ýa-ki şol 1 milyon dolar, 2 milyon dolar pul tölemeli. Ya şonça bir agyr pullar tölemeli, biz de diýär şonu şo puly tölemizden soňra şonu şu türmetäkilerden çykaramaly ýa şonu. Be. Ha. Dilleri bilen aýdýan bunu. Aýtýar hawa. Haýsy aýtdy şonu? Şoň Şamrat bir türmen başlygy watdy, şo bile gurrungeş boldum men. 300 000 dolar pul töläp girdim diýdi şoňa. Şu başlyk boldum diýdi. Şamrat. Ondan ol Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Awa Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Muhammed ağa diýetdiler, familiýasyny bilemek, nohra adam, nohra oglan 5 ýyl Kızılarbadyň hakim boldum diýdi. Türmäň içinde 10 mol belli şo. Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Muhammed ağa diýen Muhammed Nahur diýerler şoňa. Awa. O delli. Lap men öl kucağım delli şo. Açlıktan öldü. Delli şo. Ne kotarları olsa eşdiýändir. O Ay 5 ýyl näzirek edip ýaşadym, näzirek zähmet çekdim diýdi şo. Şun ýana agyr ýagdaýlara geçip başymyzdan geçti bolsunlar. Ýanky türmäniň başlygy Şamrat, nireli bu? Kritan başlygy tutdy Göktepeli. Göktepeli. Awa. Näçe ýaşlarynda bu? Ay bişi 45-50. Ay neme başladım. Bayram Ali başladı. Bayram Ali başladı. Ata ormahardı. Melk. Malik diýip bir başlyk batdy. Ata diýip bir başlyk batdy. Soňra başlyk boldy. O Bayram Ali başlyk boldy. Inelekam. Ýaşym Hudaýberdi atdy. Ýaşym Hudaýberdi diýen bir başlyk batdy. Merdan mı? Merdan diýip bir başga wadyň bamydan menän bamydan etdi. Bagyrdan. Ýöne o Kızılarbadyň hakimi 5 ýyl bolan Muhammed ağa Muhammed Nahur men eddil öz gözlemiň alyny öldü şo. Onun cesedini, kotarlarını berdiler mi? Ay onu cesedini berdiler de welem ýani ceset mi cesetdi. Ay kesip berip durdy şonu. Pugdorlap berip dur, pugdorlap. Näme üçin? Ay on näme diýip onu näme diýip özleri bilmeýär, on adam bilmeýär onu. Kellesinden meýnesinden çykarýarlar şoň. Kelleden. Maňa näme diýsen diýýär da sen. Şoň ýanak ýagdaýlarda. Çöreğimiz bitýän ekeni aman galypsyňyz. Hawa. İnşallah men sen bilen bir ýene gurum açar nesip bola bir. Ya nesip men ne Badyr'ın ne Gurban ağaň biler o bizi tapıp bilýär Gurban ağa. Häzir menne hoşlaşjak ne? Bolýa köp tawol illeş. Köp tawol İran'a her wagt İran'a gelseniz biz gözümüzün üstüne sizin kadamız yani. Ya nesip. O bolyar anne häzir anne. Bolýa tawol sagylykda görşeli.
Ya bayağı Açıldı mı? Yok. Bir mi? Kurwan ağa Oldu mu? ýüňür göreli. Hawa bolmasa garanti deme urluya. Gurvana indi eýem 3-4 adamdan dinledik de. Yani Ha. şekillenip başladı. Yani hemme zat yerli yerine oturup düşünme kas ansatlaşıp başlattı şu an. Yeme şu an ölülerine zadedeni yan kavu düşündür bilmekte. Ondan sonra üyledi beriyen adamları sonra ketadi bağırlayanlar sonra. İşte adım koşunda adı bir ketel veren yok oldu. Näme yemedi. Ödüyoruz. Odurlun geliyen bir kanun men balnişede de soramdı. Näme adamlar ölünü berjek bulan kedenli ketiyağı datıp soramdı sonra bir kanun baştan sonra diye näme ketel veren yok olan biljek bolýar diýdi. Sonra dokument düzültýär. Zat diýip şey diýip aýtýar. Bunu hemen ketiyağı kesin doğrudur aýtdy. Otopsi diýerler. Otopsi diýär o. Bahana da o nämeden ölündü belli. Yanımda yeni bir var. Hani Yanımda yeni bir var ama hatta aman adı. Karroy bir de 10 teorikte oturttu bizim yani. Bana aşırıp getirdim. Ya havlu mızrak bunu kayıp. Benim getirdim. ama amana da yer ver neme o karşıyımıza çıkar. Ör beş on tugulus ekarın ertuğulu al kalacak tek bu gal bu gal. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wa alaikum aman gowmusun. Aman mısın diyen yalak o. Bu aman o. Sene bir başından sen bir gurrun ver. Yaşlılar kovum. Allah'a şükür. Kovum zan kurgun. Allah'a şükür. Ben adım aman geldik Kösegar Korgun oğlu. 1972 ýylda doğulan ödümde. Men Qaragalar Çemdir diýen Kızılman diýen obasynda tutuldum. 2008'de tutuldum. 2008'nin Thomas'ın fevral ayında näme etdi? Yaz aylarında. Thomas aylarında. Thomas aylarında. Yaz ayda Thomas'ın evvelki ayında şu. Näme ay bolýar şu? İyul, Ağustos var. Thomas'ın edil evvelki ayında. Hawa ayın şu döwreklerdi de garaş Thomas'ın edil evvelki ayda şu. Sonra tutulduk. Oğlanlarım yanında bardık gece geldiler bardık biz doğru toya çağırırlık bir de toya vardı. Toya çağırırlık gecede qallık çok gecede bir gündüz alqalı oğlanlar ay qalaylın bilen sonra qalıp bilen erti tuttular bir de. Tutup da hangi mavatınızı nerede koydunuz, narkotiğinizi nerede koydunuz, ay ağzına gelenmiş diyene bir kaynağın su verdiler de bize kızgın su verdiler de kan sürtüler kan. Ay ho bizim mavatta yok, narkotik de yok, bizde odat da yok. Biz yani hakikati biz hücre geldik, kraniyet fazlık doğru ona gurrum yok yani biz toya geldik. Ona bilmedik biz neyem oldu kara sondan bizi karadık da 4-5 şuna şu Kızılmanda Çendir'in özünde sakladılar. Şu ak diyen paskasından. 4-5 yıldan sonra kargala verdiler. Kargalada bir 7-8 gün sakladılar. Ne diye insana ben bir ne hilledip aydayım ben ne hilledip. Yani başımdan geçen daha diyor. Ya hazır bunu dinle yadıma düşen de var ha. Gözüm ağlanak da yani yüreğim ağlaya da şolun beren gülleri şolun börköden güllerinin yana biz var ha. Narkotik tapın narkotik var. Biz nereden tapayız? Narkotik yok. Biz narkotik bozamek deyip elimizi bilen verecek biz olarak. Elimizde öyle narkotik yok. Şu narkotik tapın, ay bilmen näme kime getirdin? Ay can oğlum men da narkotik işleyen adam da, men narkotik işleyen oğlunum da. Narkotikim men diyadımım yok, men öz günüm özüme yetik, ine men yani olukan eden cinayetim qıraniyet balık geldim.
Granit palık geldi men şu gün şu ýagdaýla diýip men hem şondan bizi gargalak edip gargalady 8 gün 9 gün saklap worup ýenjip diýje ýok günüz ýok. Elimiz gözümüz daňgaly nerede ýatanymyzy bilemedik. Ne bir çay berýärler, ne bir çörek berýärler. Berýän çörekde bir bogdoýyň içine öde ýöne kylçyk mıňdan, burçuk mıňdan nämedigini bilemedik. İp bilmän entip aşulsa 8 gün 9 günden soňra da neft dağı geçirdiler. Neft dağı baramyzy ne otada tutsogla biraz şolong arkasy bilen bir ýylyn dogan gatdaş ýylyn olong aňyr berdat getirip şolong arkasyndan şol tutsoglaň arkasyndan biraz garnymyzy doýurduk. 8 günden soňra netek otada bir 8 gün 4 gün saklap otada şo wurulmaýarlar. Biziň arkamyzdan şu dübenke aýrylan agatlar. Ine 8 gün otada saklap ondan bir Kırsnawady guratdylar. Kırsnawady da şu poýda mindirenden soňra bu tada bolan şu eskerliň öýde bir bela hoş, eskerle bir bela bizi eskerle. Ta poýda barýar, kenireti bir İran. Ay osam günümüz görýärse, sen biz şu tada var, şu taýak dehemizden aýrylan. Bir eýkaş biziň bir arkamyzda ýöne bir taýak bilen arka wurulsa bu gözümüş, bu böwregimiz, bir başga ýermiş, nire gabat gelse wurulup ýenjip, fakat ýöne biz ýöne Allah yan kaydanına Allah'dan azal gelmese adamı ölüm yok. Allah'dan azal gelmedi. Yani Allah'dan azal gelenini ol bir antatçak ölüm bolayamış. Yani şulun beren güllerinin attan diyen amin. Näçe ýyl ýatdyň o umumy jemi? Men 10 ýyl ýattym. Haýsy türmelerde ýatdyň? 23 ýyl strok berdiler. O men 10 ýyl ýattym. Men türmede var 4 ay aşy häkim çekilýän çek biz Aktaşda bolduk. Aktaşdan 4 aýdan soňra biziň hepsimiz adymyz berilenden soňra osam geçirdik Owadan Nefe. Owadan Nefede de bir diýana bardyk biz Owadan Nefe biz baramyzy 1 ýyl öňçe gaçylypdyr. Baramyzda iteýesin pişik bilgesin tanyna. Maň eskerdim sen bilen ak başlyklygyny, sen bilen ak ýene berdim, sen bilen ak ýöne şu diýana şu gorhawur, otoklardan ne bir suwa, ne bir oturmany töwellet bar dogry. Töwelletde oturjak bolsaň içiniň yorgon düşük biýo, içi bir çamyr suwdan ýana diýen adamlyň oglaryň ennamyndan ýara çykyp başlap. Hop bu ýara emine ennamdan ýara çykdy diýip sançada ýatsaň da näme diýip ýara çykdy diýen sen, näme boldy sana diýip ay ho näme boldy diýen ýok, näme ýara çykdy diýip aýtýan diýip burýatlar. Hawa. Onun o çörökdeki ýok, eger bolahada bir hamir çörök eliň aýaty ýançak bir şun ýançak bir 100 gram agram ýok diýip berilýän çörökde ertip berilýän, akşam günortan berilýän. O çörök şu çörögünden ýene hamir de o çörögüni ýat başga atlarana kelemin suwu bilen buğday, o da buğdaýyň da arasynda buğday bolsa eýjan, kylçyk mıň sen içiniň o gurçuk mıň sen näme iýot ýykan taşlak şoňa islatdy çykýar içine. Ýöne aşlykda näme çeken aşlyk bolsaň çäraň ýok, şoň içinekler taýlap-taýlaşdyryp aýryp ýene diýot. Gara adam pahy öljekler. 23 ýyl sorokdan men 3 ýyl kredi berdiler, 7 ýylyna bayramalla oturdum. Onun otada şu efserleň bar, şu ýa-da şu işgärleň sen bir onlar pul bolmaýar olar. Onlar bilen pul bolup sen raýyny ýaşajak. $1000 bermeli zat bolmany. O da hem pulun ola barana. Barana da ýorup elime bir $500 berilýän bolsa şondan $200 ene gowşýar ýa $150 ene gowşýar. Ol gowşandan soňra da içinde şu pul saklamak öýdi bir diýer. Birden pul getirýär, birde o kamera pul verendi diýip öýdak barap aýdyp, o ýerde gelip seni şuman edip döküp eger pul çykasa işin gaýtdy. Kim getirdi? Kimden aldın? Niýeden aldın? Aýna hemmesinin de dili bir. Çekdirip şu pullary özleri o tardan biri getirip berýär, bu tardan biri şuman edip alamly. Balagara sen şonu saklamaly, tutturmaly, bermeli, ýutmaly, iýmeli, bir ýeri gömmeli, bir zat edip şu tarda saklamaly, şu tutturadyň işin gaýtdy. Hemmesinden ýamany ta 2014-nji ýyla deňeç şol kritede ýaşan adamlar bari keseller, ince kesel tutmagyny unçakten otada baran hepsin öýde aýraçylyň öýde der çekip ýatanyň gururundan aýry. Şo tada her 7 güne ýetmän, her heften 2 günde biz taýak ýerdik. Heften 2 günde gelip şuman edip bahaneden bolup daşary çykaryp ýaşlym ýaş keçi bilen iş ýok.
şu daşarı çıkarıp hem mende yalaňaçlap otur vurulup yenjilip ennam ağrından burundan kan geli suyunup emeklep otağa girer. Otağa girip de otağa girsen otaqda yaşarlyk ýok. Sen bolýan matratlaryny ýyrtyp weýran edip o dargadyp goýaly nimani tikişdirmeli aratlarma ýygnajak bolsaň sen temeni ignany nerden aldın? Ignany kim berdi sana? Ayu ho men nätmeli ahir men şunu ýygnamallamy. Diýişiň bilen tikmeli. Ya soňa meňleş etmeli. Balagara sen şu igne de bermeli, temenine bermeli. On şunne bir bolýan zulümler bar. Köp zat inşallah hazır bu kandatlar ýada düşür. Ýoş aýdar Gurban aga biz bir hizmet bir emden çağırdık geldik. Kandatlar oturup bir pikirlenmeli bolsak bizim başymyzdan geçip ya gözümüz bilen görüp geçiren zatlarymız on öýde bir kitap ýazanmaly, bir kitap dowlamaly boldy. Qalan zatlarda netip bolsa inşallah men bir gece Gurban agaň ýanyna galýam. Soňra siz bilen bir gurlaşýar inşallah gijrekde. Allah netip bolsa hazır men bir oturup bir gowy pikirlenmeli. Amana ýoldan geldiňiz siz. Bir gece galýam bir ýaşly aşratlarına geldik. Bu hava taptalarda bu qar ýagdy zat boldy. Ay şu Gurban agaň da gören güller. Ya Gurban agaň ýanyna biçler meni özüm de kan bolumdan. Men öz gören güller. Gurban agaň Hudaý ýöne Hudaý ýan kaýdarym da Allahdan azar gelmese ölüm ýok. Biz de otada biz öz ýaşlygymyz, öz döwrümizden, öz etramyzdan, öz ýollamyzdan gidenseň şu Gurban agaň ýanyna barjak bolup şuň ahy şuň ýanyna geçdik kiriti dedi. Olsam Gurban aga haýsy otokda haýsy kamerada şu Gurban agaň kamera temizdir bir bilmek da şu göze unu aralypdy. Aýdan öleň akmy? Haýsy birige de haýsy bamy? Awa ay diýe şuň ýanyna oturmaly. Muň ýanyna otursaň siz taýak deňizden aýrylma. Ahir diýerdik biz ölsek de şuň ýanyna öljek diýdik biz. Ölsem de ahir mene özüm gönlüdüm. Mene ölsem de men öz owamyň ýaşulsy ölsem de şuň gözüniň alyny öljek. Bir de ölse men gözümiň alyny ölsem diýip şuň ýanyna geçdim mene. Ýöne taýak da, ýymryk da, ay her bir zat bolsa biziň üstümizde batdy. Ýöne bir biziň üstümizde beýle kotoklada şeýle daha. Ýöne Gurban aga kimiz diýen Allah, Gurban aga kimin gören güni beýlekilerden betterrek bolupdy. Amana onda ýoldan geldiňiz, o arkaýyn ertir nemedele. Bunu ýuwaş-ýuwaşdan esasan şu atlar ýene de şu ýankyýal söz bar ya, ine o ina nereden aldın diýişiň bilen dikmeli ýa-da näçin ýara çykdy diýip aýtdyň. Ne şoň ýazy sözler hem o köprek nemedeli ýa-da düşürjek bolaly. Ine şolar gaty möhüm zatlardyr. Onunla ýaşullar otada şu wagt başga döwletlere barýan iňçe ketel, başga döwletlerde ketel hatap edilene Türkmenistanyň döwletine iňçe ketel tutsaň sen dünük me ketel tutsaň ýaly. Sotada şoň bilemek men ýa özleri ähmiýet bermeýäle ýa-da asyn gözden akly ýa-da oňormaýaly bilemek o taýyny men nähili diýip tutan düşündir bilemek. Ýöne iňçe ketel tutsaň belki dünük me ketel tutsaň ýaly sotada. Köp adamlar da kän adamlar şu 10 ýylyň içinde iňçe ketelden ölüp otdy. Iňçe keteller näme ýagdaýda tutýarlar? Iňçe keteller öňçä kriti berýärler, kritiň içinde wurýarlar, ýençýärler, horlaýarlar, adamlar halan gatşar. O toplam içinde çyr. Şu çyrdan iňçe ketel tutup başlaýar. O beden gudrat bedeniň gidenden soňra. Mawa. Hawa. Şoňsy bilen ölüp giden adamlaryň ahata hetdi bar hasaby ýok. Köp adamlar da menden 10 ýylyň içinde zat bolmany men öz döwrümden 1000 adam ölüp gidendir. Şol adamlardan 1000 adamyň da 700 adam bilýärler iňçe ketelden öldü. Iňçe ketel bir dertdi ki başga döwletler arasynda İran ýalap döwletler başga döwletler İran bardan iňçe ketel dert hatap eder haklar. İran'da 3 ay wagty bar iňçe ketel. Gumu guret ýaly aslan taňa iňçe ketel tutmadyk ýani. O taýda tutdum temir dünük me ketel tutan ýaly bolýandy. Ornuky özler tutturýarlar. Siz jinaýatçylar sizin hakyňyz ölüm. Jinaýatçyň hakyny neger ölüm mi? Bilemek men. Böyle oldu diyecek ki öz milletine de bizimkilerden beterrek bolýar. O Gurban aga kimden bir de otada bir ýakaty gaýşly adam boldy. Jekka dolar näme edipdir? Näme bolupdyr? Otalaryny biz bilemiz. Bak ýöne gören güllemiz aýdarýarynda. Häzir bu neden geç ýüregimiz ağlapdy şu gaýra Türkmenistan ýylany enamy titrekler. Türkmenistan'da biz
Bu halatda görmedik Türkmenistan ýylda biz ay Türkmen olamy diýip biz başga bir dip bilen gözädik. Ýok. Olaň bizim üstümizde, olaň İran türkmenleriniň üstünde ya Türkmenlerine de şeýle. Olaň diýdi başga çara. Olaň fikri başga çara. Onu aman ayna yuwaş o düşünersiň sebäpleri bar bu zatlaryň, bolýan zatlaryň. Sebäpleri bar. Onu ettirýänler türkmenler däl. Onuň arkasynda nemeler bar, gelmişekler bar. 4-5 sany gelmişek bar. Ine Türkmeniň döňüklerini etdirýärler bu zatlary. Ondan sonra yankı hay berekellah. Ondan sonra yankı biz şu 2008'de kriter düşemedi. 2008'de birin etegimizde pencerelerin öwüne demir tutuklu, galay tutuklu bir adam yaşamaly adamlar bardy. Şulaň agdymdan biz näme diýär kefine de düşünemedik. Ýöne Allah başga güýje günni giyeceğin ýary bilen işim ýok. Oýok bolsa fakat Allah başga hiç da diýene kellede çaşypmy. Käde şulaň bir şekilleri ýa işim ýok. Şolaň borçlaryny şu afserler bilen tanış bolýan, dost bolýan, şoňa meňdeş bolýan. Soraňda olaň ýagdaýyny soramaň diýerdi bire. Olaň ýagdaýyny soramaň, olary görsem adam şekillikden aýrylan birnaklary şeýle ösüp bir hilde towlan bir hilde bir zat bolup galdyr. Taşları şeýle ötüp tutalary kelip taş takkal eginmaş şol bir awvelki giýrenni eginmaş berilen eginmaş toňra öwrülip şola tuwada düşünmeýänmiş eginmaşda dogry berilmeýänmiş dogry matras badyr ýokdur otagyny bilemek. Ondan soňra şo bayramala baramyzda şol oturan adamlar içinden bir tanış bolup şo wezirler ministrler bir ýarym batdy. Welif Safar Muhammed diýip bir wagtda şo pahyr otada bil gaýtmak otadan Allah rahmet etsin ayrılı ýogaldy. Şondan soramda bir giýje $500 berip bir karnymı doýurdum diýdi. Bir giýje $500 berip diýip bir jeýde karnymy doýurdum. Galan gaçallaryny ertiýe goýmany alyp gitdiler diýdi. Azabym çek puluň bolsa ýaşaýan, puluň bolmasa otada ýok. Puluň bolsa $500 berip bir karnyny doýurup ertiýe näme etjek? Ay bir bolar ýaly olaň berýän zulümleri, olaň etýän jinaýatlary ýa görýän bir 60-70 ýaşyndaky adam ataňdan olakon ol söwüni keplemeleri ki olary salam alek diýän ýaly bolýar bize. Şon şu ýalaňaçlap otur donnaki geçen kaptalynyň o taýakly o dubeýinkelen degişini. Ayamyň gözümi, ayamyň böwregimi, ayamyň yüregimi o zatla bilen iş ýok. Ýykylsaň, ýykylman mersiram bolup durýan, dursugunçan beterle. Emma ýykylasaň da şol 4-8 taýak ýan da şo taýda. Ýykylasaň ýene ganimat. Emma ýykylman mersiram bolup durasaň mara, aýby dowmulha, aýby hewra dowmula diýip, ente ýykylan saň gurulyp atýda. Bizde mana ilkil kirakle bilmäni, dowmul siram bolup soňa ýakyn bildik. 2 taýak 3 dübenke degen ora ýykylýar, adam 4-5 dübenke bilen adam tawulyp gitýär. Olaň etýän jinaýaty, olaň etýän zulumy bilmeýän ýokardan buyruk şoýa bilmeýän otada ýa buyruk ýok, özleri herkim eden etýän bolmaly biz bilemedik. Buyruk ýokardan ýekde, bir buyruk ýokdur. Hop, Safar men sizin wagtyňyzy alyp oturmaýyn, herkim bolýa ertir, onu ertir duşýat, o ertir içenni aman alym. Allaha Bolýa. Ya bolýa. Sağ ol. Türkmen oğullarına Türkmen arnaşlan hem bizim tarafımızdan köp dua salam etin. Niye de etseniz canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Sağ ol. Senem sağaman gez. Bolýar onu. Şutaýda hoşlaşýas onu. Bolýar.